Bugünkü sapamyza kvadrat denglemi. Şu kvadrat denglemenin formulasynyň gelip çykyşy uňsunda işlärs. Ýagny ax kvadrat goşmak bx goşmak c eňdir 0. Şu görnüşli denglemelerde x'in hasaplanyşynyň ýöreýän formulasy bar. Indi şu taýda biz iki tarapyny dengdirin a-dan 1'e köpeldeli. Ýagny skopga alyp köpeldi. 0 a-dan 1'e köpelsek 0 bolar. Şu taýda a-dan 1'e ax kvadraty köpelseň a'lar gysgalar, x kvadraty biň öz galar. A-dan 1'e bx'e köpelsek a droň aşagynda bolan üçin b bölmek ax bolar. Bärde c a-dan 1'e c köpelsem c ýokarda a aşagda bolar. Garaz birinji edenişimiz ýani a-dan 1'e içlerine köpeltip çykdyk. Şonu şowurda şunu aldyk. Soňra mundan soňra näme etdik? Bundan soňra şu aňlatmamyzy her tarapyna b paýlanan 2a-nyň kvadratyny goşdyk we şondanam şonu aýyrdyk. Ýagny goşmam a-dan c. Şonu ütkemeýär. Mysal üçin aýdal biz x kvadrat goşmak. Mysal üçin x goşmak aýyrmak 1 bolsun. Endi 0. Indi biz şu aňlatmamyza x kvadrat goşmak x aýdaly isendik bir sany goşdyk. Meselem aýdal 2-den 1'in kvadratyny goşaly. We 2-den 1'in kvadratyny goşaly soňam aýraly. 2-den 1'in kvadratyny aýraly. Aýrmak 1 teňdir 0. Goşup aýranmyz bilen biziň dengligimiz ütkemeýär. Bu denglemelerin şertinde var. Ýagny bir zat goşýan aýran gene de 0 bolýar da şolkysy. Ýagny ýokardaky şol bir zat bolýar. Bärde de edil şol logikany ýerleýär. Ýagny bärde şu denglememize goşup aýryp, näme üçin goşup aýryp häzir görürüz. Ne? Şunu goşupdyr, soňra aýrypdyr. Indi bärde şu aňlatmamyz iki zadyň kvadraty boldy. Eksan san garp aňlatmasyny. Bu näme diýmek? Ýadyňyzda bolsa biz a goşmak b'niň kwadratyny Pascal uçuşlarynyň kömegi bilen we şeýle de geçen sapaklarymyzda düşündirip geçipdik. Seretip bilersiňiz, ýani a goşmak b'niň kwadraty eňdir a kvadrat goşmak 2ab goşmak b kvadrat bolýar. Ýagny birinjiniň kwadraty goşmak birinji bilen ikincini köpeltýäs, onuň 2 köpeltýäs, goşmak ikinciniň kwadraty. Bärde de edil şoň ýaly şunymyzy şu görnüşde ýazypdyr. X goşmak b paýlanan 2a-nyň kwadraty görnüşde. Ýagny şeýle açyp ýazsak ýokardaky bolar. Ýagny birinjiniň kwadraty x kvadrat, soňra b-niň kwadraty, ikinciniň kwadraty b paýlanan 2a-nyň kwadraty ine görüşimiz ýaly. We birinji bilen ikincini köpeltýäs, x köpeltmek b paýlanan 2a. Birinji bilen ikincini köpeltýäs, 2a. Onam 2a köpeltýäs, ýani şu taýda ikiler gysgalar. X b paýlanan a ýa-da bx paýlanan a, ýagny şu görýänmiz. Emele gelýär. Diýmek, onu biz şu aňlatmany şu görnüşde ýazyp bolýan eken. Soňra muny kwadraty içlerine paýlaýar, b kvadrat bolýar. Ýokarty aşağı 2-niň kwadraty 4, a-nyň kwadraty a kvadrat bolýar plus bärde a-dan c-niň drogyň iki tarapyny 4a bilen köpeldýär. 4a bilen aşagyny köpeldýär. Ýokartyndan 4a bilen köpeldýär. Bu droplaryň häsiýetlerinde bar, ýagny iki tarapyny bir drogyň bir zada köpeldenimiz bilen drogymyz ütkemeýär. Drogymyzyň netijesi ütkemeýär. Mysal üçin 2-den 1 bolsa şunu iki tarapyndan 3'e köpeltilýär. Bärde iki tarapyny 4a köpeltipdir, muň aşağı 4a kvadrat bolupdyr, ýokarsam 4a c. Diýmek şeýle boldy. Şu aňlatmany alyp biz. Soň dowam edýäs. Ne x goşmak b paýlanan 2a-nyň kwadraty we şu ikisini dengdirin sag tarapyna geçipdir. Muň aňlatma minus plus bolup geçipdir, bu plusa minus bolup geçipdir. Soňra 4a kvadrat maýdalawjy diýilip ýokarlaryna aýrylypdyr, b kvadrat aýrmak 4a c. Soňra iki tarapynyň kök alınıpdyr. Kök alınsa modul bolup çykýar. Bu da ýani x goşmak b paýlanan 2a plus minus şuna deng bolýar. Ýani
b kvadrat ayırmak 4ac-nin köki we 4a kvadrat kökden çykýar, ýokarky çykanak 4a kvadrat 4'ün köki 2, a kvadratın 2a. Şeýle bolup çykdyr. Ve men onu şeýle düşündireyim. Yani aýdaly x kvadrat deňdir 4 bolsun. Ne biz şu x näme bolup biler? 2 bolup biler şeýlemi? O x ýene-de minus 2 bolup biler. Minus 2 bolup biler. Ýa minus 2'nin kvadraty minus 2 köpeltmek minus 2 minus minus plus eder. O da 4 bolar. Şoň üçin şu iki tarapyny kök alanmazda biz şu x'in jogabyny ya modulda alýas ýa-da bolmasa x plus minus 2 dip berýär. Ýa-da x'den 2 dip ýazsak bolanak. Ýa x minus 2 bolup biler şuýda. Bäde de şoň üçin plus minus bolupdyr. Şu plus minus nerden gelipdir diýip sorasaňyz hem plus bolup biler hem minus bolup biler diýdik şu. Aýraçynam ýarylyp bilinler-de, ýagny x hoşmak b paýlanan 2a deňdir plus b kvadrat aýrmak 4ac paýlanan 2a ýa-da x hoşmak b paýlanan 2a deňdir minus b kvadrat aýrmak 4ac paýlanan 2a tapawdy. We endi şu taýda b paýlanan 2a-ny ýa-da 2a-dan b-ni deňdirin sag tarapyna minus etip geçirýär. We ondan soňra erde 2a'lar umum maýdalawjy deň bolan üçin ýokarlaryny ýagny goşýar ýa-da aýyrýar. Minus b plus minus b kvadrat aýrmak 4ac 2a. Ýagny bu ýerde diýjek bolýany men şeýle açyk görkezýin. X birinji jogabymyz deňdir minus b plus b kvadrat aýrmak 4ac. Paýlanan 2a. X ikinji jogabymyz, başgaça x 2 diýip görkezýin. Minus b minus bolýar. Görüşüňiz däl 1 plus 1 minus. İkinci jogabymyz b kvadrat aýrmak 4ac. Paýlanan 2a. Indi delta näme diýmek? Şonu görkezýän men size. Delta diýmek, şu kökün içindäki zadyna delta diýerler. Ya da diskriminant diýilýär başgaça. Şeýle görkezýän kök şu kökün içindäki anlatmamyz bizim b kvadrat aýrmak 4ac. Ýagny diskriminant deňdir b kvadrat aýrmak 4ac. Bu näme berýär? Biz şu noldan kiçik bolan ýagdaýynda diskriminantymyz ýagny kökün kvadrat kökün aşağı noldan kiçik bolsa, mesela minus 3 bolsa şu kökden çykanok. Ýa-da hakyky sanlarda şu jogaby ýok. Jogaby ýok hakyky sanlarda. Şoň üçin eger kök diskriminantym noldan kiçik çyksa ýa-da minus çyksa bizim jogabymyz hakyky sanlarda jogaby x'in ýok diýip belläýär. Eger diskriminantymyz bizim nol çyksa onda x 1 bilen x 2'miz deň. Ýagny x birinji x bilen x ikinji x bilen jogaby deň. Mesela 2. Ýagny x minus 2'nin x minus 2 köpeltmek x minus 2 bolsa deňdir 0 bolsa şunu diskriminantymyz 0 çykýar. Soňra eger ilk diskriminantymyz 0-dan uly bolsa onda x'in jogaby bar. Hakyky sanlarda x'in 2 jogaby bar diýmek. Eger diskriminantymyz 0-dan uly bolsa x'in 2 jogaby bar. 0-dan kiçik bolsa x'in zatda hakyky sanlarda jogaby ýok diýmek. 0 deň bolsa da x birinji bilen x 2'miz deň bolýar. Ýagny x'in 1 jogaby bolýar. Şeýle şertler bar. Indi şu kvadrat dengleme formulasyny ulanyp misaly işlälen, ýagny biz şunu görkezdik. Geçen tapamyza ýagny şu misaly formulany ulanmany tapmak mümkindir. Indi bizim formulamyz nämedi? Ýagny x deňdir minus b plus minus b kvadrat aýrmak 4ac paýlanan 2a. Şo formulamyz indi şu taýda ýazsak şu ax kvadrat koşmak bx koşmak c
Tengdir 0. Şu anlatma meňde aşağıdaky anlatmada onu öňünde işaret ýokdy. Bir wagt diýip pikir edýäs. Ýagny şu taýda A-myz tengdir 1 edem. B-miz tengdir 6 edem. C-miz tengdir -3 edem. Şonu ýalňyşmaň. C-ni 3 edip alsaňyz jogabyňyz ýalňyş çykar. C-miz tengdir -3 edem. Indi formulamyza görä x-in jogaplary x tengdir -b plus minus kök aşağında b kvadrat ayırmak 4ac paylanan 2a tengdir minus b. B'miz 6. Minus 6 olur. Plus minus b'miz 6. 6'nın kvadratı 36 olur. Ayırmak 4. A'mız 1. C'mizem yine minus 3 oymalı. Yine de şu dairesi de yanlıştırmadım. 3 değildi minus 3. Paylanan 2. Yani A'mızdan 1 bolonçu 2 köpürtmek 1 2 olur. Tengdir. Minus 6. Plus minus. Bunu şu dairede minus 4'ü minus 3'e köpürtsek plus 10 olur. 2 minus plus olur. 10 kulon 36'nın hoşlanım 48 olur. Kök aşağında 48. Paylanan 2. Tengdir. Şu daýda 48'i biz 16 köpeltmek 3 diýip ýazybiliriz. Ýagny 16 kökden çykar, 3 kökün aşağında alır. Minus 6 kökün içinde alır. Koşmak, ayırmak 4 kök 3 paylanan 2. Onun tengdir 2'ye bölüp çyksak minus 3 koşmak ayırmak 2 kök 3. 2 kök 3. X'imizin jogaplary şo bolýar. Ýagny gysgaça Einstein bazaýlman. Ýagny birinji x birinji jogabymyz minus 3 koşmak 2 kök 3. X ikinci jogabymyz minus 3 ayırmak 2 kök 3. Yani plus minus demek iki tane cevabı var demek. Orlu birinci diskriminantlı soru olur. Şey hesaplanılıyor. Yani berde b kvadrat ayırmak 4ac 48. Yani diskriminant noldan ulu olu. Demek x'in iki cevabı var. Hakikaten eğer nolu deng bolanmasa x birinci cevabımız bilen x ikinci cevabımız deng bolurdu. Ve noldan kiçi bolsa da hakikaten x'in cevabı yok bolurdu. Çıkmazdı. Sağ olun, sağlıklı oluşların kanalımıza abone olmayı hayattan çıkarmayın. Düşünmedik yerleriniz var olsa ya da başka da düşünmedik temalarınız var olsa komentarlara yazıp bilirsiniz. Sağ olun, sağlıklı oluşların.